185-nji jelese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, musulmançylykda bir zor günleri, kynçylyk günleri geçirýäris. Bir kynçylyk bar meňki, meň içeri maşgalamyňky, ýa dogan-gardaşymyňky, ýa tohum-tijimiňki, ýa obamyňky, ýa şährimiňki, ýa bütin türkmen sähra bir gynandyrýan zat-da bolýar. Emma Gazzedäki bolup duran ýagdaýlar bütin musulmany gynandyragly. Ozam oň hakynda gidib-ä beşaramzak. Gidip bolsa men-de gitjek, ýöne gidip bolanak. Gitmeli bolsa bize-de ýetirjek ýaly inçeme adam barjak. Ýöne gitmek bolanak. Elden gelýän zat bir-ä şoň kliplerini, wideolaryny, postlaryny haýsy bir zadyň üstünden bolsun, TikTok bolsun, Instagram bolsun, YouTube bolsun, şo bolsun, Telegram bolsun, WhatsApp bolsun, başardygyňyzdan başyky musulman doganlara şulary hetmin ýetiriň. Aý, maňa näme diýip durmaň. Elimizden gelýän zat şol. Elden gelýän haýyry etmeklik. Ozam şol wideolary, ýazgylary ki, şo taýdan doly habar gelip dur, şolary özümiz okaýaýly. Zenanamyzy-da kökedeýli, gyzymyzy-da kökedeýli, oglumyzy-da kökedeýli. Ta ki şolaň-da ýürekleri ynjysyn, gynansynlar, görsünler, narat bolsunlar, musulmanyň başyna gelip duran zady görüp ýürekleri agyryp, joşup doga etmeklik, şolara ýürek ýangygy kökedip, ýüregiň agyrýanyny belli edip, Hudaý Tagalaň ýanynda bir magam dereje eýelenmeklik. We şu bolup duran ýaşaýşynyň gadyryny bilmeklik. Indi näme nälik hemmesi otyrsyň-a. Bir adam bir hoş nygmatda ýaşap ýat. Olar ýerde ýaşap gezip ýa, şu zatlary görmeklik bize gaty imanymyza täsir goýýan zat. We duşmanlarymy duşman bilmeklik, duşmanlary tanymaklyk, duşmanlaryň çyn duşmanlygyny bilip-de, şolar biziň düýbümizi üzmeklikden çyn gelenligini bar, özümiz-de düşünip, içeri maşgala düşündirmeklik. Aý, maňa näme diýip oturmaklyk däl. Bir wagtda hadysda gelýär-de, hadysda gelýär ki, Hezreti Ybrahym aleýhissalamyň şol odunyny kafirler otlapdyrlar. We şo taýda iki däne heýwan şol oduň gybalynda eden işi bar, biri paşlak. Ýokary barakda, ýokary barakda Türkmenistanda kelte diýýärler. Paşlak bar şu ýaňky yşyklaryň gapdalynda awunjak möjegi iýenler. Paşlak. Şo paşlak gelip Ybraýym pygamberiň oduny üflän eken. Oduny güýjürgetjek bolup. Garlawaç, garlawaç-a bilýäň öýlerde jaý salýar. Garlawaç gelip-de suw damdyran eken. Ot söndürjekmi diýip. Näme edipdirler? Heýwan bola-bola öz sepini belli edipdir. Öz ugruny belli edipdir. Nämeligini belli edipdir. Bizem şu günki gün haýsy bir din, diýanat, yslam, Kuran, şerigatyň hakynda elimizden gelýän haýry ugurda öz hakymyz belli. Pygamberimiz näme diýýär? Ed-dinu en-nesiha. Din diýenleri oňa-muňa haýyr islemeklik diýipdir. Bir keme üç tarap aýdypdyr. Ed-dinu en-nesiha. Din diýenler oňa-muňa haýyr islemek. Din diýenler oňa-muňa haýyrhah bolmak. Ýa Resulallah, limen ýa Resulallah? Kime haýyrhah bolmaly? Kime haýyr islemeli? Onda ol Allah Tagalaga diýipdir. Hudaý Tagalaň diýanatyna, Hudaý Tagalaň malahym towhidine, Allah Tagalaň söýmeýän zatlarynyň hakynda, Kurana degilip dursa, Hudaý Tagalaň öz hakynda elinden gelýän haýyr etmeklik, ýagny o ki muhtaç däl ki, biz muhtaç biziň boýumyzy oklapdyr. Kunu ensarallah Allaň dinine kömekçi boluň diýipdir. Ondan soňram Kurana kömekçi bolmaklyk. Kurana haýyrhah bolmaklyk, öwretmeklikde, aýtmaklykda, düşündirmeklikde, Kurana eger dil ýetirseler şoňa garşy durmaklykda. Ondan soň we li rasulihi diýipdir. Pygamberimize haýyrhah bolmaklyk, sünnetine haýyrhah bolmaklyk we bütin musulmanlaryň başlyklaryna we belki bütin musulmanlara haýyrhah bolmaklyk. Hudam inşallah taala şu ugurda ýaltanmaýlyň, elimizden gelýän haýyr edeýliň, bäş wagt namazda doga edip duraýlyň. Inşallah Rabbim Allah towfyk berse, inşallah başymyz dik bolar. Jeň dagy jeň, jeňde çüýşük paýlanana ölmeklik, ýitmeklik, üzülmeklik, çapmaklyk bula bolar. Ýöne inşallah piruz bolarys, inşallah üstün çykarys inşallah taala. Allah da towfyk bersin. Hop, seň ýanynda bir sorag barmy? Ussat, şu taýda bir haýyş etdiler, WhatsApp nomeraňyzy beräýiň diýip. Ha. WhatsApp nomrym nol 901 585 39 61. Nol 901 hawa 585 39 61. Şoň hem WhatsApp bardyr, hem Telegram bardyr. Elbetde Telegramdan gelibilseňiz beter gowrak boljak ýaly. Hop. Başga has bir sorag barmy ýanyňda? Usta şu aşakda bir oglan bir haýyş edipdirler bir Esselamu aleýkum Ahun aga sazyň haramdygy haýsy hadysa we haýsy aýatda gelýär aýdaýyň diýe haýyş edipdirler. Hawa. Tada men ony Kurandan açaýyn bir agyz. Sorag aýdym-saz gyjak dutaryň üsüne nirde gelipdir diýip musulman doganym şoň hakynda sorapdyr. Nälekem Sure-i Logmany açdym. Sure-i Logman. Sorag şoň üstüne gyjak bar, dutar bar, gitar bar. Bärde akkordeon bar, jaz bar, music da külden haýsy bir suratynda bolsun. Ýa sadaja ýoň goşgy okymaklykda aýyp ýok. Heňňillenip Magtymgulyny oky. Heňňillenip başga goşgyny oky. Gezip ýörseň özüň oky. Awudan ses bilen oky. Surud oky, goşgy oky. Bularda bir aýyp ýok. Gürrüň şuň üstüne ki şol gapdalyndan şoň saz gelse, musygy gelse, music gelse, gyjak gelse, dutar gelse, gitar gelse, şiň haramlygy nirde gelipdir diýip sorap durlar. Sure Logmanda Inänekem Kuran meň öňümde dur. Sure Lokmanyň altynjy aýatynda Allah Taala şeý diýipdir, Ve minen-nasi men yeşteri lehvel hadisi liyudille an sebilillahi bigaýri ilm ve yettehizeha huzwa ulaike lehum azabun muhin. Ve minen-nasi adamlardan bazylar bar, men yeşteri ki satyn alýar, näme satyn alýar? Lehwel hadys, bihud-bihud gürrüňleri, bihud zatlary satyn alýar. Näme sebäp bilen? Liyudille an sebilillah, Allaň ýolundan gümrah etmeden çürim bihud gepleri satyn alýar. Bigaýri ilim, ylymsyz, zerer peýda nämede barlygyny bilmän nu. We ýettehizeha huzuwa, şerigat ugurda halal-haram haýsy bir zat gelipdir, ony oýnaw tutýar. Ulaike lehum azabun muhin, Olar üçin bir gaty bir azap bar, har kürende azap bar diýýär. Şu aýatyň matäsinde inädekem lehwel hadys geldi. Bihut gürrüňler satyn alýarlar. Bihut gürrüňler näme? Pygamberimiziň bir hadysda, iki hadysda, üç hadysda inçeme mufessirler aýny şu aýatyň, Sure Logmanyň altynjy aýatynyň şu aýatyň matäsinde aşagynda inçeme hadyslary getiripdirler ki şol aýdym, saz, çüş, burat, şuň hemmesi haram boldy. Buratda bir diýen bolsun, o zamanda ýokmuşdyk, ýok gardaş. Şo zamanda-da bir gylyçlar barmyşdyk, düýäni ortadan bölermişdik eger bir adamyň güýji ýetse-de. Şo zamanda-da gyjak bar, ýöne parh etýär, gitar bar, ýöne parh etýär. Aýdym-saz şo zamanda-da bar. Heleýleri oýun çykaşdyryp, ýene bir zat edip dans etmeklik şo zamanda-da bar. Fakat bu zamanyň gürrüňi däl, olara araby dilinde muganniýe diýilýär. Oýun çykarýan zenanalara aýdym zat aýdyp, muganniýe diýerler, gapdalynda şol sazlar-da barmyşdyr. Ençeme hadyslarda Pygamberimiz şol sazy aýdypdyr. Kime gerek bolsa ýazgysyny soran men ibereýin boldy. Bir ýene bir gürrüň bar. Kä zatlar bolýar-da, Hanefi mezhebiň yçtihadynda dogry däl, Şafi mezhepde dogry, yçtihadi mesele bolýar. Emma bu mesele yçtihadi mesele däl. Bu oturyp aklyňy oýlandyrmaly ýer däl, yçtihat däl. Belki dört mezhep ehli sünnet hemmejekler bilelikde şuňa haram diýerler. Bu Sahih Buhary hadys gelýär. Musulmançylyk näme bolmaly bilýäňmi? Aý, näme diýip haram? Näjire haram? Musulman, o sen, sen musulman bolsa dükdere barýaň-da. Dükdere baranda şeý näme şeý iğneler berýär, muny ýaly gurslar berýär. Hiç kim dükderden soramaýar. O näme diýip, aga dükder nätýäň muny? Ýok, dükder agaň beren dawa dermany diýip, gözüni ýumup barahym näme etýärler? Atýarlar, urýarlar, eger-eger barahym. Ah-da diýenak, biri ah diýede nädip otyryň aýt, dükderiň buýran zadydy diýýär. Emma Pygamberimiz bir zady aýdanda musulman mümkin o näce bolýar diýýär. Pygamberimiz näme diýipdir bilýäňmi? Sahih Buhary hadys gelýär, El-gina, aýdym-saz, haýsy bir suratynda bolsun, music, ýunbitun nifak, ýürekde munafyk, munafykçylyk döretýär. Kema ýunbitu el-ma'a zer, eýni suw, oty näporum gögertýär, dänäni ekipdirsiň suw ýok. Suw bolmasa gögerenak. Ot suw gögertişi ýalak aýny şo suratynda musulmanyň imanly adamyň ýüreginde Pygamberimiz diýýär şu aýdym saz gyjak dutar munafykçylyk döretýär diýýär. Munafyk diýenleri kim bilýäňmi? Kuranda Hudaý tebarek we taala munafyklar jähennemiň iňki etek tabagynda bolýar diýipdir. Innel munafikine fid-derki esfeli minen-nar. Munafyklar kim olar? Ady musulman. Men musulman diýýär. Ýöne haramy halal bilýär. Halaly haram bilýär. Äp-äşgär günä edip ýören adamlar, hiç bir günäsinden baryp ökünç etmeýän ýören adamlar Allah Taala munafyk diýýär şolara. Otam olar jähennemiň iňki etekdeýinde boljak. O näme diýip? Kafyrlardan etek boljak, çünki kafyrlar kabul etmäpdir. Men musulman diýen zady ýok oň. Emma men musulman diýipdir, Kuran diýipdir, şerigat diýipdir, ýöne nebsiniň ugruna şu zady halal bilip edipdir. Şo taýda musulman dogan bu zatlardan gaty toba etmeklik gerek. Eger toba etsek, öwrülsek, Allah tebarek we taala innel hasenat ýuzhibne seýýat gawat diýen işlemiz telekeleri bozýar diýýär. Owal her kim her nähili günä edipdir, gyjakdan, dutardan, gitardan her bir günä bolsun. Çyn Hudaýa dolanyp toba etsek, şu eden günälerimiz sogap ýazyljak. Elbetde, hakgun nas bolsa, aýal doganyň hakyny iýipdirsiň, başga biriniň hakyny iýipdirsiň, hetmin ödemeli bolar. Biz ýalak ahun-molla bolup, ýalandan diýmäýin, ýalňyşyp, ýalňyş fetwa beripdirsiň, ýöne toba diýen bilen bolmaýar, milletiň arasynda bedgat ýöredipdirler, olary jaýyna getirmeli bolar ýöne. Rabbym Alla Taala öwürsek, Innallaha yuhibbut tawwabin, Alla Taala toba etýänleri men gowy görýän, we yuhibbul mutatahhirin, Hudaý Taala päki talap etýänleri gowy görýär, onam şo taýdan inşallah Taala şo zatlary düýp-türşegi bilen terk edip, şoň ýerine arassa zatlar bar. Ençeme arassa surutlar bar, goşgular bar. Heňňillenip aýtýarlar seň imanyň täzeleýär, seň ruhuň täzeleýär, seň suratyň ünsüňe bar ahim açyk goýberýär. Şol gowy zatlary getirip-de bir şeýtanyň sazyny düýp-türşegi bilen üzmeklik gerek. Ki pygamberiň hadysynda gelýär, Men diňe geldim, şu aýdym-saz, gyjak, dutar zady aýyrmadan çürim diýýär. Ýa-da üç zadyň haramlygyna şek ýok. Arak, şerap, içgi, mes etýär. Haramlygyna şek ýok. Tondan soraň, tirýek, haramlygyna şek ýok. Haýsy bir zady kes onda, aman rahym, adam mal-janyna zerer. Ondan soraň, gyjak, dutar, gitaryň-da haramlygyna şek ýok. Şu üç zat haram. Ýöne bir-birine bir parhy bar. Arak, şerap, wiski aklyňy aýyrýar. Näme etýänini bilenak, balagyny-da çykarsa çykarar, ugry ýok. Näme etseň bolýar. Arak, şerap aklyňy aýyrýar. Tirýek näme etýär? Tirýek akylyny mes etýär. Akly bar-ha, oturan ýerinde dört tabaga jaý salýar. Obany ysfalt etýär. Obaň öýlenmeýän ýigitlerini öýlendirýär. Akly mes. Oglanjyklarynyň iýjegini tüssä berip otyr. Akly mes, oturan ýerinde hemme düzýär özi. Saz näme etýär? Saz fikriň mes etýär diýýär, fikir. Şu mýuzik bar-a, gyjak dutar, gitardan oýun çykaryp duranok. Emma şu bärdäki ork jaz näme etýär? Tarap haýasy-da bolsa, utanjy bolsa ol oýun çykarylmaýan-da. Şo şo bolanda şoňa girse haýa diýen zat ýok edýär. Eger aňşarsaňyz, biz-de ýaş uç başymyzda bilmeýän bir wagt bir daşyndan gözleýän wagtlarymyz boldy. Şol wurlup duka emmanda jynna girýän ýaly. Şol bir wagt bark gap bolup durdumy hemme zat durýar oýun çykaryp başaranoklar. Näme şeýtanyň täsiri bar ortada. Onda şu taýdan bulardan inşallah halsana toba etmeklik gerek. Hop garagözüm başga sorag barmy? Ussat şu taýda Essalamualeýkum Ahun aga diýipdir. Magtymguly şanyň diýýär şo Meňli atly diýýär goşgusy bar diýýär şo gyza düzülipdir. Şo diýýär Magtymgulyň goşgusymy ýa dälmi diýip sorapdyrlar şu taýda. Hawa, waleýkimessalam. Geçenki jelesede şuny soradylar. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň goşgusynda Meňli diýip barýar hem şu öz söýýän gyzyna goşan goşgusy bar. Şo Magtymgulyňkymy ýa Magtymgulyňky dälmi diýip sorapdyrlar. Men elbetde Magtymgulyşynas däl. Magtymgulyň kitabyň hakynda men bir çuňňur ylmym ýok. Oky diýseňiz bilbil ýaly okyp berýän. Ýöne çuňňur ylmym ýok. Elbetde Magtymguly şahyryň şu diwan, Magtymgulyň diwany diýip biziň aramyzda ýörüp duran diwanynyň şu gaýrada Türkmenistanda belli-belli magtymgulyşynas adamlar bar. Bir wagtda şolar şu biziň kümüşjähämize gelen şekilli. Men eýni bara hem öz oturyşan adamlardan soradym. Şol Magtymgulyň diwanyndan 120 däne dagy goşga hat urupdyr diýýär. Şu Magtymgulydan nä diýip diýýär-de. Onsoň ol Meňlidenmi ýa Meňli hakynda Magtymgulyňkymy? Ony men bilemak dogrusy ne ýapardyny. Haýygatyny men hem bilemak. Hawa. Usta şu taýda bir namazdan sorapdyrlar. Hawa. Namazda diýýär birinji rekagatda rukuwy ýatdan çykarsam. Hawa. Yzy gelme sesiň. Hawa namazy birinji rekatda rukuda ýatdan çykarsaň. Yzy näme? Rukuda ýatdan çykarsaň soňky rekagatynda kazasyny alyp bolarmy diýipdir. Hawa şeýle. Namazda wajybat bolýar, faraýyz bolýar. 14 däne wajyp bar namazda, şo namazyň haýsy bir bitirmeli zadyny ýerinde bitirmeseň gijä goýsaň wajybyň terk boldy. Ruku etmeli ýerde ruku edeňak, sejde etmeli ýerde sejde etmeýäň, indiki rekatda şo rukuň kazasyny almalydan we ahyrynda-da sejdeýi sehw etmeli. Şo suratynda. Hop bolýar. Başga bir tane elbetde men bir hawa. Bir tane sorag ýazypdyrlar ki bilýäňmi? Bir ýaňky daşdan muny kontrol etýänler men bärde bir möjejik-de bar gapdalynda. Bu gurbanymyň biri bir gije harap bolup düşdi. Muny bir göreýin şu tane görebilýärmi? Hany göräýin. Dermurda hadis. Hawa. Tada musulman doganymyz Tada bir ýürek sözüni aýdypdyr-da, Biziň türkmen il aramyzda hajy sadaka berilýär. Şuň hakynda bir açyklap berseň diýipdir-de. Elbetde ýaňy aralykda-da bir muň hakynda wideo goýdum ki, ki wagan bolsa sen pikir et-da, eger wagan hajy sadaka bermeklik mustahap bolsa, mustahap diýenleri näme? Pygambaryň bir eden işi. Pygamberimiz beýtmändir. Ha, pygamber haja gidipdir. Sahabalar haja gidipdir. Dört mezhepbaşymyz, dört çaryýar öňçe haja gidipdir. Dört mezhepbaşlarymyz haja gidipdir. Şonuň hiç haýsy haj sadaka beren zady ýok. Mustahap bolup başarmaýar onda. Eger şu mustahap bolsa ferezden diýende. Pikir edin şu mustahap bolsun da. Hop. Bir mustahap baka, gapdalda seň farzyň terk bolupdy, wajybyň terk bolupdyka, şu mustahaby etmeklik asyl dogry däl. Ne forum? Hamana men şo metjide barýan. Metjide barýan men şo sünnetimi okymaly. Sünnet bar ýerde soň parzym okymaly-da. Ymam tekbir aýdan bolsa, bagyşla ýaňky azançy tekbir aýdypdyr-da. Men şo tada sünnetimden çalamjak çykyp ymama goşulmaly. Hany näme farz elinden gidip barýar. Ertir namaza men barýan-da şo ertir namaza barýan men sünnetimi okymapdym. Ymam-da üýüpdir, başlapdyr. Men eger sünnetimi okuyamda Ymama ýetişmäni, şo suratynda farzdan galjak bolsaň, ertir namazyň sünneti sünneti muakkede, wajyby hökmünde, şony terk etmeli, ymama goşulmaly. Näme diýip farz terk bolup barýar? Onsoň şu wagt türkmen il arada şiriň gurbanlygy biziň şu Iramyzda bahaçylyk bilen 25 milliona barjak. 20 million tümen. Şu bahaçylykda bilen inçeme adam gurbanlyk salynmaly. Ol indi öýe iýip ýaňky aýt iýmiş almaly o harjy başga. Oşa suratynda oglanjykda egin-baş isleýä o harj başga. Ine kim aýal oglanjykdan köýnek alajak diýip o üstüne ol-da başga. Inçeme harç bar şu harçlary biziň boýumyza töwerek gural salmaýan nu. Biziň boýuna kömek şeýle kömek biziň boýumyza-da. Bulary görmez ýerden harç sadaka diýip million million harç etmeklik. O suratynda-da bar ahym bilen Mekgä gitmekde kemsaýaň ajaty gardaş. O Mekgä baryp lepbeýk, lepbeýk, lepbeýkiň manasy näme ýa Allah, sen näme sen meni teýýar diýip aýtdygyň, sen nä kimi aldajak bolýaň, seňki hemsaýaň ajaty, seň hemsaýaň gurbanlyk salynmänýä, seň hemsaýaň öýüni çykarylmänýä, seň hemsaýaň şol lawur gyzgynda küler ýok öýünde, Seň hemsaýaň bergili bolup gezipýä. Seň gelniň bir doklaň ardyny doýurjak diýip, 200 million, 300 million, 500 million harç etdiň. Mundan ne Mekgä gitdiň, Lebbeýk Allahümme lebbeýk, ýa Allah sen näme diýseň men teýýar diýip, Hudaý sana alap bolmaýar. Bu sadaka diýip durlanda munda sogap ýok gardaş. Durşy bilen günäkärçilik, israf etýänle, gerekýä ýere harç etýänle hiç bir şerigatda ýok zat musulman dogan. Allah ta toba bersin çyndan ýani. Ýüregiň agyrýar dogrusu. Hany Garagözüm soraň barmy? Sesim barýarmy Aşyrjan? Hop, Aşyrjan sesi gelenok. Men öz gürrüňimi özüme goýsuraýyn. Ine kim şu bir sorag şi, şu gijeki sorag ki salawat iberýäs. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýip. Mesela Allahumma salli ya Rabbi Allah rahmet indir. Kime? Ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Huda rahmet indir. We ala äli Muhammed, Muhammed aleyhisselamyň alyna. Şu al diýmeklikden maksat kim? Fakat Pygamber Hudaýam öz hanabadasymy? Pygamberiň içer maşgala ýagdaýymy? Ýa ýaranlarymy? Ýa ýok, bütin ummatmy? Kuranda alyň manasy geligli. Edhilu äle Firawna eşeddel azab diýýär Hudaý Tagala. Aly Firawny şu gaty azaba datdyryň diýipdir. Aly Firawun kim bolýar? Firawunyň tamam şol ummatylary-da. Şol Firawunyň öz zenanasy bar, emma oglan-uşagy ýokmuş eken. Özünden zat bolmapdyr-da. Ki Musa pygamberi oglan-uşak edip alypdyr, şeý dälmi? Pes onda Aldan menzur külli ummeti Firawun şu tada murat bolşy ýalak, wagty ki biz salawat iberip Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed Aldan maksat Külli ummeti Muhammed sallallahu aleýhi we sellem şondan myrat. Ýagny hemçenäki biz pygamberimize duaýy rahmet etýäs-da, pygamberimiz-de pygamber bola-bola muhtaç. Allahümme ýa Rabbi Allah, salli ala Muhammed, Muhammed aleyhisselama rahmet inder, we ala ali Muhammed, Muhammed aleyhisselamyň ummatyna rahmet inder diýip aýtdygym bolýar. Ozal şoň yzynda ýene tirkeşip ýene bir sorag etdiler. Kema salleýte ala Ibrahim diýipdir-de. Hemçeneki rahmet inderdiň Ibrahim pygambere we ala äli Ibrahim, Ibrahim pygamberiň ummatyna diýip näme diýipdi eken soraş soraň gapdalynda näme üçin Ibrahim pygamberiň ady ştada tutulypdyr diýýär-de. Ady köpi 124 müň pygamber gelip gidipdir. Hop, näme üçin Ybrahym pygamberiň ady tutulypdyr, galan pygamberleriň ady tutulmapdyr? Ol Allahym bärikdir-de şeýle-de, Allahym bärik ýa Rabbi Allah bereket indir, ala Muhammed aleýhissalama we ala äli Muhammed aleýhissalamyň ummatyna, kema bärekten sen bereket berdiň, ala Ybrahym Ybrahym pygambere we ala äli Ybrahym Ybrahym pygamberiň ummatyna. Näme Ybrahym pygamberiň ady tutulypdyr diýýär? Dykgat ediň musulman doganlarym özi, Ybrahym aleýhissalamdaky bar gowulykla, derejele, makamla, Başga pygamberlerde tapmaklyk kyn. Bereket diýenleri näme? Allahym bärik diýýäň-ä. Bereket diýenleri bir zadyň bereketli bolmaklygy bir zat ki azajyk az wagtda bolan zat ýöne uzak gitýär-de, uzak gitýär. Geçen pygamberler-de pygamberçilik edipdirler. Din yslam üçin köpden köp hyzmat edipdirler. Ýöne olar şo bir zamanda ady tutulyp zat edip galypdyr. Emma Ybrahym pygamberiň Şol diýanat ugurda çeken zähmetinden külli ummat yslamda şu öz wagtyndan bäri hemişe at tutulyp, hemişe şoň ämallary umumy suratynda akyp durupdyr ýaly. Hamana şu wagt bir hadysda gelýär, on zat sünnetden diýip gelýär-de. Şoň onusy-da umumy suratynda Ybraýym pygamberden bärik bar. Sakgal, ine eken, sünnet, Ybraýym pygamberden bärik bar. Saçy göberip ortasyndan şeýle açmaklyk. Şo suratynda. Dyrnaklaňy almaklyk. Şo suratynda. Goltuk gabadyňy almaklyk. Gabat ýeriň mala hem arassalamaklyk. Şo suratynda. Murty gysgaltmaklyk ýa-da şo suratynda ýaňky kiçeltmeklik. O şo suratynda Mekgeýi Mukerremäniň öz bolup durşy. Ha, indi ol ondan çykdyk da indi. O şo zatlar-da Ybraýym pygamberden galan zatlar. Oglanjygy sünnet etmeklik. Ybraýym aleyhisselamdan galan zatlar şular. Goşa suratynda Mekge Mükerremäniň özi, Safa Merwe, Zemzem suwy, tawaf edilýär. Şularyň hemmesi kimden galypdyr? Ybraýym aleyhisselamdan galypdyr. Oň şu suratynda şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özüne, ummatyna her bir namazda Allah Taaladan biz bereket indirmeklik isleýär, rahmet inmeklik isleýär, hemçinaniki şol Ybraýym pygambere inişi ýaly Dawamly bolsun, uzak bolsun. Şo manada şony ulamalar şu forum açyklapdyrlar ýaly. Hop, Aşyrjan, soragyň barmy ýanyňda? Aşyrjan sesi gelenok. Zahyran Aşyrjan çykybilmez zor ýalak bolýar, şeýlemi? Sesiň gelenok. Bir göreýin. Ahyrzamyz çykyp ýamaşadan girsem işdik. Zahyr görnüp durşy çykyp bilmän durar ýaly goý Ahyrzam. Bir göreýin. Salany başardan maňa. Aşyjan sesim barýarmy? Hop, Aşyjany çykardyk, maşallah. Muň ugruny ýoşuş men taparyn inşallah. Hop, indi göreýin. Aşyjan sen ýabaşadan geljek bolsaň gel inşallah. Ýene bir sorag şu ki Allah Celle Celaluhu Kuranda özüni bir Razzak tanydypdyr. Ýani bütin bendeleň ryzky Allah Celle Celaluhuň elinde. Ve ma min dabbetin fil ard ýeriň ýüzünde haýsy bir gymyldaýany bola-bola illa alallahi rizkuha diýýär. Allah Tagalaň boýnunda şoň ryzky diýipdir. Hop, sorag şuň üstüne, Allah Tagala razyk bolsa, Hudaý Tagala boýun alan bolsa, inçeme adam açlykdan ölýär. On Hudaý Tagalaň razyklygy onda şu taýda sorag astyna girmeýär diýipdirler. Dykgat ediň musulman doganlarymyza, Hudaý Tagalaň razyklygyna şek ýok. Hudaý Tagala her bende berjegini bermelilik goýupdyr. Emma bendeler zalym bolup şoň öwüne geçigir dogrusy. Hudaý Tagala zulm edenak. Innallaha la ýazlimun nase şeý'a. Allah Tagala bendelerine entejde zulm edenak. Welakinnen nase enfusahum ýazlimun. Adamlar zulm etýärler. Indi eken bolsa giň asman şu. Ýaýrap ýatan ýer. Ýerden, içerden, geýerden, münerden bar, hemmesini böleşseň, hemme adamlar şu näçe milliard ynsan bar, boldan bol ýetjek. Hiç bir kemçilik boljak däl ýaly. Oke jaýynda deňe-deň böleşmän dursun. Pygamber Hudaý näme diýýär? Baýlara berlen malyň zekaty berilse, garyp galjak diýipdir. Garyp galjak diýipdir. Pesende Hudaý Taala adyl, razyk, Bölüp goýupdyr, bermeli edip goýupdyr. Kim zulm etýär? Hudaý Tagalanyň bendeleri zulm etýär. Onuň üçin taýdan Allah Tagalanyň razyklygynda muň hakynda hiç bir ýerde şübhe, gürrüň barada tapylmaly däl bolýar diýýär. Göreyim sadan gelebilecek adamlar var mı? Yani senin üç nefer daha getiren yere koyacağım tuvalemeden. Hop. Salam aleýkum. Sesim barýarmy? Sesim barýan bolsa bir kepläň. TikTokyň gynansak-da bu gije internet ugry kän gowy däl. Men diňe soraglary okyp beräýin onda bu gije. Öz ýanymdaky soraglary Ha men inşallah aýdyp beräýin wagty boş geçirmäýin. Hop. Inelekem ýene-de bir sorag. Bir adam iki däne aýal alypdyr. Awwalky aýalyny mezharrak, mez ahwalrak, ikinji aýaly gaty-gaty horlaýar diýýär. Näme etmeli şoňa diýipdir. Türkmenleň bir aýtýan gürrüňi bar. Hudaýdan gorkmaýandan gork diýipdir. Hudaýdan gorkýandan-da gork diýipdir. Hudaýdan gorkýandan näme üçin gorkmaly? Hudaýlykly adam bolsa. Ol hudaýlykly adamyň göwnüne degseň, Hudaý Taala bilen tarap bolýaň. Şol pygamber Hudaý Taalaň öz pygamberimiz hadys kudusynda aýtýar, men adeli weliýen. Hudaý Taala aýdypdyr diýip pygamberimiz, her kim meni Allanyň dostuna degse, Hudaý diýip Çyn Hudaý diýip bilen degse, Allatala elan jeň edipdir. Ola Hudaýa çatdygy bolýar. Hudaýdan gorkmaýandan-da gorkmaly. Näme etmeli? Hudaýdan gorkanakda, o näme etse edam ol Hudaý saklasyn. Onuň şu taýdan bu forum bir zalym adamlara her kim daş töwereginden elinden gelýän haýry etsin, haý diýsin, aýdyp diýsin, düşündirsin, belkem Allah toba geler aslynda. Bakan Allah Taala Kuranda bir ulakan bir berýän nesihatlarynda Hudaý Taala Kuranda şu Fendur keyfe kana akibetul lezine min kabl diýýär. Görün geçenler näme boldy diýýär. Geçen adamlar geçipdir, Firavun geçipdir. Inçeme zalym patyşalar geçipdir-de. Şoň şonuň soňy näme bolupdyr? Namut bolup gitipdirler-de. Gudrat barmyşdyk ellerinde mal, mülk, ýer, ýurt hemme zat. Hany şolar? Biz indi iki däne aýal bilen birini dogry gözläp, o birini dogry gözlemäli. Biziň näme görjek günümiz bar musulman doganlar meniň. Oň şu taýdan malahym gaty Alladan ýani gorkmaklyk gerek ýani. Taýda musulman doganymyz diýipdir ki, mujahid bilen şehidiň parhy diýipdir-de. Hop şehit diýlip duran adam Allaň ýoluna öldürilýär-de, şoňa şehit diýilýär. Mujahid diýendir Allaň ýoluna zähmet çekýän adama diýilýär. Mujahid fakat gidip kafirler bilen uruşmak hem däl. Forum-forum mujahid bar. Bir ulakan mujahid, Pygamberimiz diýýär, Men jahede, el mujahid men jahede nefsehu diýipdir. Mujahid kim? Öz nebsine ters durýar. Gözüni saklajak, gulagyny saklajak, elini saklajak, haramdan gaçjak, şerigata görä boljak, nebsini bilip namaz okajak, metjitden galjak, halal iýjek, şudur mujahidiň biri. Gelýär başga biri şu dogrusynda galam bilen mujahede etýär. Jihad etýär. Dili bilen jihad etýär, maly bilen jihad etýär, gylyjy bilen jihad etýär, her haýsy suratynda şu suratynda bar ahym, ýagny mujahid bolup başarýar diýýär. Ha, bu ta musulman dogan bir ýazypdyr, seň internetiň harap diýipdir. Bu ta-da Instagram aýna ýalak bir gije kökezip dur. Indi TikTok da bir. TikTokyň bolmandygy dogrusy. Bir göreýin. Musulman dogan biri geljek bolýar, gelibilýärmi göreýli. Meň internetim harap bolsa bu da Instagram da bolmaly da. Emma Instagram bu gije aýna ýalak bolupdy alhamdulillah. Bu taýda TikTokyň ýene satylmasy şu gije kyn bolupdy hawa. Kyn bolupdyr. Näde kim bu gapdalda men musulman dogan getirjek bolýan. Şol başyny aýlap dur bilýäňmi? Gelibilenak. Gelinmeýäniň edeti näme şol ýaňky internetimiz zeýif bolup etýän işi. Ýogsam geljek bolýaňyz ki, ýene bolanak gynansam. Bir göreýin belki walla gelibilaryn. Ýok gynansam da bolanak, men muňa wagtym goýmaýyn indi. Gideýin soraglaň üstüne gideýin. Hop, ýene bir sorag şi, adamzadyň başyna kynçylyklar gelýär, narahatylar gelýär, perişanylar gelýär. Ahun-agşyň näme sebäbi bar diýipdir-de. Näme üçin bolýar? Başymyza her bir kynçylyk gelse, şol ýa bela şo, ýa synag-imtihan şo. Şu iki zatdan başga zat bolup başarmaýar. Hudaý tebarek we taala iman getiripdir, kyýamata iman getiripdir. Jennet-jähenneme iman getiripdir, Allah Taala şu alyp barýan ýolumyzy biz synag etjek diýýär. Synag salýar Hudaý tebarek we taala. Köp aýatlarda gelýär. Wa lenebluwennekum gat'an biz Allah sizi synag synag etjek diýýär. Näme bilen? Bi şeý'in minel hawf entejik gorky bilen, wel ju'i açlyk bilen, we naqsin minel emwali wel enfusi malyňa kemçilik geljek, mal-garaňa kemçilik geljek, Ýa-ki, ekiş zatlaryň kemçilik geljek suratynda. Allahdan şyparym synag etjek diýipdirler. Başynda gelýän zatlar, gorkuzjak, forum-forum gorky, adamdan gorky, jyndan gorky, şeýtandan gorky, garypçylykdan gorky, forum-forum kynçylyklar boljak ýaly. Ýene ýa imtihan bolýar, ýa-da bela bolýar. Belasy biziň bolup berşimizden bolýar musulman doganlar. Bolup berşimiz dogry däl. Şu dogry bolmansoň, başymyza Hudaý bize bela inderýär ýaly. Taki näme, biz dolanaýly, toba edeýli, Hudaý tarap öwrüleýli ýaly. Onuň üçin başdan aýak şu düşünmeli zatlary şu forma düşünmeli. Şu duýgy şu. Türkmenler bir başa kynçylyk gelende muny çoganyň aýagyndan görmesi bardyr. Gelniň aýagyndan görmesi bardyr. Şo suratynda bar ahym. Şaňsy diýendirler. Görseň ýyldyz palan ýerde. Indi aý gün palan ýerde, bu palan güni, palan gün sähetde, bulaň hemmesi hurafat, bir boş bir teleki etigatlar bular. Bu zatlardan gaty toba etmeklik gerek, diňe Hudaýdan görmeli. Ýöne her kim halkyň hakynda, halkyň başyna bir işler gelýär-de, oňa imtihan diýip, synag diýip düşüneýli, halka betgüman bolup durmaýly, emma öz hakymyzda oturyp-da oýlanaýly, başymyza gelen zat belamy ýa imtihanmy, synagmy? Bela bolsa toba etmeklik gerek, imtihan hem bolsa sabr-y istigamet etmeklik gerek. Imtihan bilen belaň bir parhy bar. Başyňa gelen zat göze dykgat ediň. Halkyň hakyna her näme gelýär, imtihan diýdi-de sag döwäbir. Halka bet gümän bolmaýar. Emma öz hakymyzda oturyp oýlansak, başyňa gelen zat belamy ýa imtihanmy, şony bir zatdan bilseň bolýar. Bela bolsa başa gaýlatýar adamy, ugruňy çaşyrýar, aldyratýar. Gaty sen bar ahym bir Izil-bizil etýär ýaşaýşyňy. Emma synag bolsa, imtihan bolsa, şoň bereketine adamlar gülme gaýymlaşyp, geljekde imany gawylanyp, şo dogrudan biter Hudaý Tagala ýakynlyk bolýar diýen. O zatlary şopana düşünmeklik gerek diýen. Bir göreýin şu zada elim ýetse, bir sorag bir zat ýazypdyrlar. Hawa, nälekem. Hawa. Sada musulman doganymyzyň bir soragy şeý, şu zekat eke şu wagt berilýär, şu kime degýär? Dykgat ediň musulman doganlarymyz. Bir bir üşür, üşür diýip şu ýerden çykýan zady ýa-da gawunyňkydyr, garpyzyňkydyr, hyýaryňkydyr, pomazaryňkydyr, arpadyr, bugdaýdyr, şu ýerde ekilýän zat şuňa üşür diýilýär. O zekat diýip ol ýa gyzyl kümşüň gürrüňi, gyzyldan, kümüşden, puldan berilýär ýa tejaratyňdan, tükeniňden oňa zekat diýip aýdylýar. Bu gürrüň bir elbetde uzak gürrüň. Kime düşýär we zekat bermeýän adama bir adama da zekat bermeli. Zekat berjek bolsa näme mukdar? 20 mysgal gyzylyň bolmaly. Ýa şo mukdar malyň bolmaly. Hop. Şol mukdar maly ýok adam bolsa, şoňa zekat-da berseň bolýar, üşür-de berseň bolýar. Elbetde, o-da bir zat bar-da. Dogan-gardaşyň arasynda adamlar ýaşap ýörler. Hamala diýilla, 50 adam bar, zekat berenak. Emma şu 50 adamyň içinde 35-si maşynjygy bar, motorjygy bar, öýjagazy bar, indi nämeje gezip ýör. Öz güni özüne howlak gezip ýör, hiç kime muhtaç däl. Emma galan 15 nefer bar, meriz, hassa, bilmeýän ýetim saklap duran, hordan hor bar. Şu hordan horlary gözlemeli, olara bermeli däl, bulara bermeli. Onuň arada muhtaç adamlar bolýar. Görseň adamsy muhtaç, tirýege bir zada ýata bolupdyr. Ol adamlaryň özüne bermeli däl, muhtaja bermeli däl, belki şol enesi ýa aýaly bolýar, şu olara iýerden, içerden şoparam kömekleşip başarýar diýýär. Oşa suratynda binamaza elbetde şu zekatdan bermelilerden ýa. Belki nefil sadakaňa Kafyra-da berseň bolýar, elbetde binamaz bir adam bolsa oňa şu zekatdan hiç wagtda bermeli däl. Çünki binamazyň günäkärçiligi gaty bir ulukan. Hop. Ýene bir sorag. Sorag şi, bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Bir ýer diýýär, 10 hektar da bar diýýär. Frutka uçýan uçýan ýeriň gapdalynda airport bar, gapdalynda ulukan giň meýdan bar, 10 hektar da bar. Oşoň oty bar diýýär. Men her ýylda şoň otuny alýan diýýär. Otuny alýan hulasa gögün çalýan, gurtýan. Hulasa şol diýýär, meň işim şu dada diýýär. Şondan üşür barmy? Ýok musulman dogan, bu sen eken zadyň däbi. Ha, seň eken zadyň dä. Onam o ýerde başga biriniň ýeri. Sen şoň otuny satyn alyp dursuň, otuňy alarsyň, satarsyň. Awal üşür, üşür diýen barsa, zekat berip beren adam bolsaň, sermaýaňa goşýaň. Zekat bermeklige ýagdaýyň bolsa, o-da seň sermaýaň içinde, şoň zekatyny berersiň, ýok, ýeri çeňňe bolup dur, zekat bereňä sermaýaňy goşup dursuň, ondan hiç bir zat bermeli diýen gürrüň ýok, ýagny suratynda. Hop, ýene bir sorag şi. Ahun aga diýýär, namaz binamazçylyk. Iňki ulakan günäkärçilik diýip aýdylýar. Ýagny o-da ýeriň ýüzünde inçeme günä bar. Şu binamazçylyk nädip iňki ulakan günäh bilipdirler diýýär. Halyňky diýýär, biz adamlar görýäs diýýär, metjide barýar diýýär. Arada tutýar diýýär. Sakgal-da goýberýär diýýär. Şo suratynda bar ahym, ýene bir zat etýär diýýär. Emma aýallaryň hakyny iýýär diýýär. Aldaýar diýýär. Halkyň namysyny yzda diýýär. Ýene bir zat diýýär. Hop inçeme boş-bozarlyk edip gezip ýör diýýär. Näme diýip binamaz şolaň hemmesinden biderek diýipdirler diýýärler. Dykgat musulman doganlar göze. Binamaz ulakan günäkärçilik diýlipdir binamazçylyga. Ol günäleň-de ýüzi ýuwlan zady ýok. O günäleň-de ýüzi ýuwlan zady ýok ýani. Şu wagt hamana zekat bermeýän adam, malyna haram goşan adam bütin maly haram bolýar. Onsoň ol näme? Namazy kabul däl, araza kabul däl, hajy kabul däl, hiç zat kabul däl diýýär. Bu biziň ulakan zat boldy. Şeýle dälmi? Oşa bu ýa çok ölen bärki öle kiçikdi. Zynaň hakynda Hudaý saklasyn. Hudaý Teala Kuranda açyk aýdypdyr, "Ve men yef'al zalike yelka asama" diýipdir. Inäde kem tutgaý şoň başynda bar diýipdir. O da ulakan günäkärçilik. We ýa kyýamat gün şolary lap ýaňky tamdyra saljaklar Hudaý saklasyn ýani. Lawdapdan tamdyra salyp Heler-her gaçdyryp şu etekde ýaka-ýaka göňe çyk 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 ýene etek gidip çoparym bir ulakan bir günäkärçilik. Ulakan-ulakan azaplar bar. Gyýbatyň hakynda Eşeddu minez zina diýipdirler. Zynadan hereket diýipdirler. Şo dogrusynda ogurlyk bolsun. Hawa. Ýalan aldamak, pygamberimiz musulman aldamar diýipdir. O zaman aýtjak bolýanym o günäden-de ýüzi ýuwulan zady ýok. O-da ulakan günäkärçilik. Emma namaz näme üçin hemmesinden ulakan günäkärçilik bilnipdir? Çünki eýni namaz bir şaha, namaz bir şaha, iman-da bir bag-da. Şu namaz iman bagdan üzüldimi, ýene bu hem imandan üzülen ýaly Hudaý saklasyn ýaly. Şu taýdan iňki ulakan günäkärçilik. Allah Taala bilen bendäň arasynda namaz bar. Hawa, musulman bilen kafiriň arasynda namaz bar. Hanefi mezhepde dogry inkar etmese musulman diýilýär. Emma oňa fasyk diýilýär. Fajyr diýilýär. Ve la ýezkurunallaha illa kalila Allah Taala munafyk olar diýip Hudaý Taalany bir namaz okyp bir namaz okaman ýerlere munafyk diýipdir Hudaý saklasyn ýani. Munafyk diýmeklik bir ýeňil zat däl ýani. Onuň şu taýdan binamazçylygyň-da günäkärçiligi ol günäkärçiliklerden beter ulakanlygy şo derekli ki bu Hudaýdan üzülen bende. Indi bir şaha dawa-da şaha. Bir ulakan bag bar, kän şahasy bar. O gapdalyny kesýäň, bu gapdalyny kesýäň, o gapdalyna bir agram düşýär, bu gapdal üzülýär, bu gapdal çatylýar. Emma şaha bagda duw. Ýene-de bir ýaşyllyk, owadanlygy bolýar-da. Emma şaha üzülse-de, üzüldi-de tamam boldy. Äý, şo dogrusynda bärik günäler bilen adam şol iman bagdan üzülmeýär, çatylýan bir aýak aşaga düşmeýär. Üzülýär, gapdalyna kesilýär ki. Emma namaz şeýle bir ulakan günäkärçilik ki, Şu suratda Hudaý saklasyn, ýagny küllen özi bilen Hudaýyň arasyndaky zady gat edip-de, şu suratda ony hamyr günäkärçilik hesap edildi, ýagny şo delekildi. Bolýar, sorag başlady. Muny aýdyp berdim. O şu zekat hakynda. Bu taýda musulman doganymyzyň bir soragy şi, o da şu üşür zekatyň hakynda öz gyzyňa berip bolýar diýipdir-de. Dikkat ediň öze, Adamda bir asyl bar, bir ferg bar. Adamda bir kök bar, adamda bir şaha bar. Kökümiz kim? Enem, atam, dedem, kakam, babam, mamam. Şular kök bize, kökümiz. Ferg bar, kim? Gyzyň, ogluň, gyzyň gyzy, ogluň ogly, şeýle. Bular şahalarymyz. Şulara berip bolmaýar. Gapdalynda aýal doganyň bar. Erkek doganyň bar, şo suratda başga musulman doganlaň bar, şolar garyp bolsa, şolara berip bolýar. Elbetde bu taýda gürrüň bar-da bilýäň. Gyzyňa berip bolmaýar diýsek-de hawa, nagat adamlar bar, hop, körekenine berýär-de. Sen köreken bilen gyzyň bileje ýaşap ýör, sen kim alajak bolýaň ahyry? Oşa taýdan özi gyzyň şahy şemşat elde näme gezip ýör köreken bilen, köreken motorjygy bar, maşyny indi işläp gezip ýör. We günortan gezip goýup Görüp gezip ýe. Goşa suratynda hiç bir kep ýok, gürrüň ýok. Ta sen muny men gyzyňa berip bolmaýar, köre-köniňe berseň, Kuran boýunça gyzyňa berdiň sen kim alajak bolýaň? Hudaý Taala şi üşür goýupdyr, zekat goýupdyr. Nebsiň bir mala bahylçylygy bar. Şony döwmeden çüýen goýupdyr, bu ta sen ýol oýnasaň Hudaý Taala alap bolmaýar. Oşa taýdan Hudaý saklasyn bizde ýol oýnamaklykdan. Hä, elbetde bir zat bar. Çyndan köre-köniň bir otura meriz. Çyndan bir zada gaty bergili bolupdyr. Güneşiňdir görülmän gezipýär. Sen-de görüp duň. Şun ýaly bir daraň deliň ötse, o sen bilen Hudaýyň arasyndaky gürrüň. Ýöne körekeniň elinde nämeje bar-da şol biziň aramyzda bar, bilýäňmi? Her ýylda bar ahym, körekende bir zat berýär. Her ýylda körekeniň maly, köreken ile işläp ýör. Aýasan maşynda bar, hemme zatda bar. Aý, dekada beren akdyl bar ahym, körekeniň garnyny galdyrýar. Hudaý talak eti kyýamat güni, muny ýaly etýän hakynda Jogap bermek bolar ýaly. Allah Taala towfyk bersin. Dogry suratynda zekatlary üşürlemeli eda etmeklige inşallah. Hop. Bir medende bolup bardy. Bu gije inşallah Taala bolar edaýyn. Allah Taala nesip etsin inşallah. Erte agşamda goýarys inşallah Taala. Bu tada musulman doganymyz elbetde aýal doganymyz. Bir zat sorapdyr ki, Hyýanet eden der murdy mutehel. Hawa-da, aýal doganym, seň özüňe bir nesihatym bar. Profaýlyň görnüp dur, äkliň goýup dursuň. Aýal dogan, seň owadanlygyň adamyňky. Zenanyň owadanlygy adamsynyňky. Owadanlyklary baş şeýle paýlaşmaly däl. Suraty aýyrmaly. Zenan, aýal doganlarymyz profaýlyna äkliň goýmaklyk olakan günäkärçilik ýaly. Bu zatlary aýyrmaly. Bu çadyrda güljagaz goý haýsy bir zat goýsaň goýaň. Tabi hem bi zenanaň hyýanat etmekligi adamsyna. Adamsynyň hyýanat etmekligi erkegine. Bu bir ulakan bir hyýanat-da. Allah Taala mehribandyr, Erhamur Rahimindir. Gaty settarul uýub, aýyplary basyrýandyr. Alakanam yrsuwa etmez. Size bir mähribandyr. Bir görnajak görnajak ýalak bolýandyr. Bilnajak bilnajak ýalak bolýandyr. Abraýyň dökülajak dökülajak ýalak bolýandyr. Ýa Alla indi etmäýin hatda diýdirýändir. Şol ýalak ýerde Alladan gorkup biabraýçylykdan gaty Hudaýdan gorkmaly ýaly. Ki seni ki nika edipdirsiň ähdi peýmany zena şoýy baglaşypdyň söz beripdirsiň Bu kun gelip duarahyň suratynda adamyňa hyýanat etmekligiň ýa adamsy zenasyna hyýanat etmeklik ýagny bu bir ulakan bir jorm, ulakan bir gunahy ki belli däl adamzadyň başyna ölümiň haçan geljekdigi. Elbetde bir zatda bar, hemme zady bir gapdala ýykyp bolmaýar. Nagadar erkekleň heleýine hyýanat etýänligine kim sebäp? Heleý sebäp. Näme sebäp? Aňyrdan gelende ziňňir-ziňňir, ziňňir-ziňňir, ziňňir-ziňňir. Erkek öýe gelende aram-eşi ýok. Ýa düýnüň günde dos-oglanlaryň bilen men habarlaşdym-da. Agzyny gara urupdyr. Tirýege. Hawa. Aýalyna kowjak men diýip dur. Men palany, seňki namazly, dehretli. Tanaýan o tarapy. Näme boldy? Aman ahun, öýde amanym ýok diýýär. Öýde aramyşym ýok, öýde hüzürim ýok, nämişe öýe girdiň, ziň-ziň, ziň-ziň, ziň-ziň diýýär. Atan töküren-ak şuň gürrüň diýýär. Men-de diýýär, ahyr diýýär, pikrim azat boldy, şu gara zalyma bardym diýýär. Kim edipdir? Aýal edipdir diýýär. Aýal edipdir. Onda şu taýda musulman doganlam, aýal doganlam öz haýaň, öz şermiň, öz abraýyň saklamaklyk gerek. Erkek, Hudaý Taala Kuranda Hunne libasun lekum entum libasun lehunne. Zenanalar erkek adama eginbaş, erkek adam zenana eginbaş diýipdir. Şu eginbaş näme etýär? Görä şu eginbaş bolsa içiňden habar bar. Içerden habar bar da, emma örtüp dur. Hiç kime aýdanak. Heleý erkegiň aýbyny örtmeli, erkek de heleýiň aýbyny örtmeli. Beýlese gygyryp, adyny ýamanlap bermeli däl. Ýa zenanasyny ýamanlap bermeli däl. Oşa suratynda awudallamaklyk-da egin-başyň işi, aýbyňy örtmeklik, gyzyňy saklamaklyk, şo suratynda adyndan bezemeklik, bir-biriňe egin-baş bolmaklyk gerek. Oşa suratynda zenanaň-da erkege hyýanat etmekligine nagadar wagt bolýar, erkek sebäp. Erkek sebäp bolýar. Aga aýal alypdyr, biriniň gyzyny alypdyr, ene-atasyndan juda edipdir, getiripdir öýüne. Ola, oty sagat birde, ikide, üçde, tirýegiň başynda. Boş, oty. Aýallar bu taýda ýaty. Muňa-da adam gerek. Muňa-da söhbetdeş bolmaga adam gerek. Oturyşmaga adam gerek. Ýürek sözlerini aýtmaga adam gerek. Oşa suratynda bir muhabbet etmäge adam gerek. O gidip tirýegiň başynda oty sagat ikide gelýär, birde gelýär. Tirýek bir zat bolsa boş bika aýlanyp gelip ýör. Hop şu aýalyň yzy niräk bolar? O-da has-da bu wagt bi Mobaýl möjekler bilen ki aňyrdan wagty ki muhabbete suwsap du, muhabbet gerek bolup du, är heleligiň arasyndaky şerigat ugurda gerek zatlar gerek bolup du, bu dabalahyň aýtýany bitmän du, ha bir gün, iki gün, bir aý, iki aý yzy niräk barar? Yzy niräk barar? Nagadar erkekler şu wagt zyna mubtela bolýarlar. Nämeden çürin? Aýaly diýen neden-ak? Söhbetdeş boljak, düşekdeş boljak bolýar. Gulak asanak. Hawa, ziňňir-ziňňir hemişe minnetli diýýär. Kim sebäp bolýar? Şeýle-de sebäp bolýar. Kim sebäp bolýar? Erkekler sebäp bolýar. Oňa aýtjak bolýanym, Alladan gorkaýly. Hudaý seni mähribandyr, oglanjyk bar arada, gyzyň bar arada. Sen adamyňa hyýanat edip, ol erkekden sen nämäni gözleýäň? Şu erkekdäki bar zat seň erkegiňde-de bar. O heleýdäki bar zat şu seň aýalyňda-da bar. Sen nämäň yzynda? Nebsiňe haý diýmeklik. Allahdan gorkmaklyk. Haçan öljegimiz belli däl. Şo taýdan biabraýçylykdan gorkmaklyk. Abraý diýende bir suwda, suw. Ýer, suw ýere döküldi, döküldi, tamam boldy. Hatda zenan jamatyň abraýy döküldi. Erkek adam erkek adamdyr. Oň bu zenanlaryň bir källigi bilen şu nagadar aýal doganlarymyz otyr. Dul otyrlar. Näme üçin? Erkek adamdan öýlenmesi kyn bolagdy. We gyz oglan bolsa käleligdi. Oň şu taýdan şylaklary Allahdan gorkmaly. Allah Taala yrtywa eder. Bar zendigiň gadryny bileýli. Ho Gazzäni gözi depeden ot gyýyp durlar. Hasbunallah we ni'mel wekil diýip durlar. Allah bize kafi diýip. Şoporum Hudaý diýip durlar. Biz şu bir elde näbile peňki depäňde küler otagda, yşyk butagda jan saglyk, keýpiň kök. Şoporum nygmatyň içinde hyýanat etmeklik. Innallaha la yuhibbul hainin. Allah Taala hyýanat edýäni gowy görmeýär. Toba etmesek musulman doganlarym, toba etmesek dünýä ahyretiň yrtywaçylygy yzynda bolar. Soňram ýumrugyňy ýere düwüpde şu suratynda ýeri ýumruktanyň hiç bir peýda bolmar soram jaýyna getirmeklik gaty gyn bolar ýani. Hop, Allah Taala afw etsin kemçiliklerimizi. Bir gijemi inşallah bolar etjek. Şon ertir namazda da turmaklyk gije irräk ýatmasaň gaty gynalygyl dogrusy. Ondan şu taýyn inşallah taala mende ýatmaga uğraşaýyn. Siz de ýatmaga uğraşyň Allah taala nesip etsin inşallah taala. Erte agşamda başarsam ýene-de goýaryn inşallah. Seferiň heýlesi bolýar. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.